Wehin tynagy. Adamyň üstünlüge ýetmegi üçin gerek bolan esasy zat. Düzgün nizam. Aşagdakylaryň haýsysy hemişelik? Ýatlamalar. Kynçylykly döwri ýeňip geçmek üçin esasy etmeli zat. Sabr etmek. Geljegi kesgitleýän zat. Kararlaryň. Bagyşlanylmagy iň agyr zat. Dönüklük. Adamy ýatdan çykmajak edýän zat onuň malakatlylygy. Üýtgeşme üçin esasy gerek zat. Karara gelmek. Ömrü bolmalsy ýaly ýaşamagyň açary. Şükür etmekde.